To'y bugun, taralar kuy bugun, ikki dil baxti uchun aytiladi yor yor. To'y bugun, bir shirin o'y bugun, ikki dil havasda, dillarda bahor. To'y bugun, taralar kuy bugun, ikki dil baxti uchun aytiladi yor yor. To'y bugun, bir shirin o'y bugun, ikki dil havasda, dillarda bahor. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. Libosda oyday to'lin kelinchak, yoningdagi vafoli yor muborak. Tangrim bersin ikki dilni baxtiga, o'g'il qizu qo'llariga belanchak. Oq libosda oyday to'lin kelinchak, yoningdagi vafoli yor muborak. Tangrim bersin ikki dilni baxtiga, o'g'il qizu qo'llariga belanchak. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. Yangi uy ostonasi, orzular koshonasi, muhabbat nishonasi bu. Tinmasin to'y tantana, yangrasin kuylar yana, amalga oshdi mana orzu. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra
Çelik yeri aile var ama anlarında nasıl olur var? Aman abi ben dikkat ediyorum. Benim bu çöpte oldu kaç sene oldu? Hadi anlamak. Gel. Tamam bak. Var sıkıntı var. Mehmet'e vardır ha. Go, önüme vardır ha. Go, bera, go, önüme bravo. Gel bir yer. Gel. Bayram ha. Doldur. Yaşlarım baktı olsun, kalktı olsun. Oğul kızı kutlu olsun. Elime derle koy gitti. Bugün feryat edip, ağlayıp olsun gözüm. Ben ağzı
Dilmini koydum geride ağlaman gönlüm. Hey
yollaşır anlayamam deyip olmadım. Yaxşıyla söktürüp aradısın anlayamam derime. Koçuyla yollaşır anlayamam deyip olmadım. Yakaydı yollaşır anlayamam deyip olmadım. Aslan sayran dilim aranmaktan bölüm. Gel yürüdüm dedim gel yanıma hiç konmadın. Aslan sayran aranmaktan bölüm. Gel yürüdüm dedim gel yanıma hiç konmadın. Yaxşıyla söktürüp aradısın anlamam derime. Koçuyla yollaşır anlayamam deyip olmadım. Yaxşıyla söktürüp aradısın anlamam derime. Koçuyla yollaşır anlayamam deyip olmadım.
Başladım benim köyüne 15 yaşımda Kaybolandım öyle düştü başıma Geceler düşünce kendi kuşumda Çölürdüm ettirme kanım bakarı Geceler düşünce kendi kuşumda Çölürdüm ettirme kanım bakarı Bakarım aynı bakarım Çölürdüm ettirme kanım bakarı Bakarım aynı bakarım Çölürdüm ettirme kanım bakarı Aşık oldum aydarım yüreklerimi Ardım edince oldum kılparını Ama cennetin nedir bahar yağını Şu derdime derman oldum baharı Ama cennetin nedir bahar yağını Şu derdime derman oldum baharı Bakarım aynı bakarım Şu derdime derman oldum baharı
Assalamu alaykum hormatly ýany. Gadal toýtaşanyň edip mehmanlary. Akşamyňyz haýyrly bolsun. Ana bu ursun bilen etramyda bir ödünün halal zähmeti bilen tanalýan, bir ulusyla sarpadan peýdalanýan döwletli oňaklaryň birini bir owdan toý deserhalynyň başyna doşup durmazdan biz örenşat. Hemmemde mälim bolşýan bugün Mehmet Pırın döwletli oňagyny Şamrad ağamyzyň hemde Zülfiýa gelejemizin mehriban perdendi Şahriyarjan ödünün saýlap bilen ömürlük ýan ýollaşy bilen owdan bagyt toý toýlaýar. Gelin numara näme? Davaramyzyň sebäpkärlerini Bahtiyar ýaşarmady owdan aýdyp sadaryň astyna hepimiz ýerimizden öwrüp toýdaýlar. Garşary mehmanlar.
Erkelat bölümü. Ateş ayağa alsa şunu. Oğlun durmuş yolunu qadamasayan Bahtiyar yaşarmada Rovana bolyan durmuş yolunu şäkdid ulu bagtyň kemra bolmagyny, oğul gyýlarynyň köp bolmagyny, maşgaly oňaklarynyň hemişe awat bolmagyny tüýt ýürekden arzu edýär mehmanlar. Ine görüşümüz ýaly hormatlanan mehmanlarymyň dawaramyzyň merkezine toýmadyň sebäpkärlerini, çarýar ýigitimizi, Feruza gelinimizi bir ýakymly aýdym saatlar bilen ulu şantlyk şowhun bilen toý döwrände garşarlyk. Fehir turup şükür etsen Hudaya, aman esen yatıp turanyň üçin. Doğup gelýär güni ýüzüňe syýlgyn şu jahanda ýaşap ýörenim üçin. İrteherler nur ýagarmyş asmandan, ýol ýüzüňi, ýüzüň nuru solmasyn. Ata baba, şu mukaddes toprakdan aqbal seni kergeyip aýra salmasyn diýip, ýaşy arzuwniýetler bilen toýmyzy dowam edýär mehribanlar. Elbette ikinci nomatda Şahriyarjanyň mehriban käbeti, kıblası, Şamrad ağamda, Zülfiya gelnejemde toylar gutly bolsun, gözüňde aýdyn diýär elbette. Şu günki toy ojaňyzda, owdan toylaryň başlanjy bolsun diýesim gelýär. Şortany mehribanlarym bilen şu günki toymy, ýöneköy bir toydan elbette bugünkü toy, elbette türkmeniň toyu, goşup goşudan gelýär diýişýär. Bugün Şamrad ağamyzyň hemde Zülfiya gelnejemden agtyjagy Jeyran jigimiň hem bir ýaş toýy uludan toýlanýar. Alajan jigimiň hem ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, bagty daş ýar ýan gyýdlaryň biri bolsun diýedim gelýär. Hormatlanan hamlar we jenaplar, öz ýerlerimizde yerleşip bolan mortak dawaramyzyň merkezine şunky owdan agşamyny açyp kemde gutlap bermek üçin toýmyzyň başlygy Mehmedow Nura ağamyzy hormat bilen dawaramyzyň merkezine toýmyzyň arzulanýan arzuwly mikrofonyň başyna ýaşy arzuwniýetlerini dinlemek üçin uly hormat bilen teklip edýär. Har başlygy Nura ağamyz ýaşy arzuwlary bugün uly höwes bilen sizi dinleýär. Elbette bugün şeýle bir owdan agşam, şeýle bir ýakymly gün, Şahriyarjanyň durmuşynda bir ýatdan çykmajak owdan seneleriň biri. Şahriyarjan dost bagty bol, gülüriň hiç wagt solmasyn, maşgalan awat bolsun. Başlygy. Mehmanları, benim Şamrad, Zülfiya'nın toyu mutlu olsun. Çağrıyar, sakal bilen oşağırlar. Elimden o günlerde yaşamakla düğün bir olup şahanlığım olsun. Benim mehmanlar... Näme ýýer? Böyle karaş. Mutlu olsun. Onda davarani açık devralar edin. Çağırsak çıkacağım geldi abi. Şu an çağırıp koyulacak mı? Bir kere zanıza bolsun, ardylar hasır bolsun. Edi dogolarmy dinle bolsa dawaramyzyň merkezine görüşümüz ýary Şahriyarjany hem de Feruza gelinimizi garşarlyk. Indi bolsa dawaramyzyň merkezine toýmyzyň ýene-de bir sebäpkäri bolan Jeyran jigimizi garşarlyk mehribanlar. Hani maestramyzyň bir owdan saat gaýşdy diýär. Jeyran jigimizi toýmyzyň merkezine
Törümü Ceyran jigimizde uluk yaş ardı ediyanlarcan dünyadaki var en baatlı gıydarın biri bortun. Enesini atasına ve para gıydarın biri bort yetişmeyini tüysüröktün ardı ediyan. Hormat oynayan hamır ve cenaplarını bortun tavaramıda uşu yerine önünyen yigidimiz Şariyarcan'ın ödünün saylabanın ömürlük yan yollaşı. Feruduk elimizin yüdünü açmağını davarılı yağdayda teklif ediyetmek var. Berikala to'rimi. Şariyarjan ene şu şeyde var oğudun görünýän sever ýaryň bilen. Allajan şol oğudunlygy bagtyňa hiç bagyt göz degmesen. Allajan size yaman gözlerden, yaman sözlerden, gıybet şerlerden durmuşun kötülük ýollarynyň öýle gorap saklasın. Bagtyňa göz degmesen dostan. Baştyra ýaşarman öýüň üçin ýörüte taýanynyň oğudun toý kejememinde oturup bilersiňiz. Ine edi dogalarymyz, hormat oynayan mehmanlarymyz, tavaramyzyň sebäpkärlerini nowat toýda göremde garşanlyk. Elbetde bularyň ählijetine durmuşlarynyň bir balýaly süýji bolmagyny we tüýsürekden ardy edetimi gelýär. Mehribalarymyz elbetde türkmen halkymyzda ilim günüm bolmasa, aýym günüm dogmasyn diýilýär. Şol sebäpden hem şuňky Mehmedowlaryň döwleti ojagyny toýlanýan Goşa toýmyzda öýlüdüň şatlyk şowhuny eşilseňiz, bilen bilen elbetde aktiv işleşseňiz, tawaralarymyzda, partiýalarimizda bir ýörekden hedil edip, tans etseňiz elbetde toýmyzyň şatlyk şowhuny has kim ýerine düşer diýip umyt edýär. Ine bugün biziň tawaramyzda maýatramyň şu wagt full ýagdaýda taýdanlarymyzam, muzikantlarymyzam, başymyzam eň bir naýbaşlaryndan saýlanıp gurnulan ine şu biziň tawaramyzda ödünüň mahmal sesi bilen ýaşygyna seretmezden halkymyzyň ýöregine bir öçmen ýyl goýup barýan başlarymyzdan biri Ahmet Bagtyarov. Şortana Ustad ezbereli sazynda ýigitlerimiz Eldar, Aýmurat, Muham, Borjok, Agabek. Hemde Türkmenabat şäheriniň gelen sazandamyz Torot gitarist sazandamyz. Şortana Merdan, Murat Daýraçy ýigitlerimiz. Hemde Netip surnoyçular Türkmenabat şäheriniň gelen ustad surnoyçy ýigitlerimizin gruppasy öldürüň şatlyk şowhuny şu gün biziň üçin eçilýärler. Şortana mehribalarym meni şuňky oğudun tawaramyda ödüniň bir oğudun öwüşgünni berip duran bir şeýle bir ajaýyp sahnamyz Dargaly men media studiosuna değişi bolan ýagny Döwletjan dostumyzyň oğudun sahnasy bir oğudun duýgulary berip duran bir öwüşgünler bilen tawaramyzda hyzmat edýär. Şortana şuňky oğudun prosotlary iň bir ýatdy galyjy görnüşdi. Siziň bir ýergirip duran iň bir durmuşdaky oğudun prosotlaryny ömürlük suret ýöne geçirýän mekan ýigitlerimiz. Janyňyza birden turga diýişkänleri ömrüňiz uzak bolsun.
Ine şolar ýary owadan toýlamyzda hemişe hyzmatyňyzy ýetirip dursun diýetimiz gelýär. Şortany şuňky owadan dawaramyzy ömürlük ýaza geçirýärler. Dargaly men media studiýasynyň ustad kameraçy ýigitleri. Janyňyz sag bolsun, işiňizde üstünlük şemra bolsun diýär. Onu näme? Tanışmak diýen zat sözden başlanýar, söýüşmek diýen zat gözden başlanýar. Garnaşlyga gyýdan, garramaklygyň dyýdan başlanýar. Eki tekin bahar ýazdan başlanýar. Owadan toýlarymyz bolsa, Ahmetjanyň owadan aýdymdyr. Sadynyň başlanýar diýip Ahmetjanyň ýerine ýetirmegindäki owadan aýdymlamazy bilen dawaramyzy dowam edýär. İşte açyk bolsun mehribanlar. Saçını kesme, labini boyama. Ana karaydı da, gözü tegadi da, menga oson tutmada. Saçlaringni hidlaganlarim qani, lablaringga termolganlarim qani. Bir kunida hammasidan ayırdın, tog' tagida bergan va'dalaring qani. Ko'z monchog'im shaharli bo'lib ketdi, yetakcham mani toshkentlarga ketdi. Endi kimlarga dardimni aytayman, sekin kuysin qaylarga ketayman. Ko'z monchog'im mani shaharli bo'lib ketdi, yetakcham mani toshkentlarga ketdi. Endi kimlarga dardimni aytayman, sekin kuysin qaylarga ketayman. Shaharda yurib o'zingdan ketmada, o'choray o'tadi da, bir kelib ketadi da, sevgim boshingga yetmada. Sochlaringni hidlaganlarim qani, foydasi yo'q, insofi ham yo'q sana. Bir kunida hammasidan ayırdın, tog' tagida bergan va'dalaring qani. Ko'z monchog'im mani shaharli bo'lib ketdi, yetakcham mani toshkentlarga ketdi. Endi kimlarga dardimni aytayman, sekin kuysin qaylarga ketayman. Ko'z monchog'im mani shaharli bo'lib ketdi, yetakcham mani toshkentlarga ketdi. Endi kimlarga dardimni aytayman, sekin kuysin qaylarga ketayman. Jonimga tegdi sen haqingdagi gaplar, shaharni kezdi qishloqdan kelib ko'nglimda kimdir o'tsa gap, lablarini bollaridan olay agar voz kechaman qishloqimni yo'llaridan. Monchog'im mani shaharli bo'lib ketdi, yetakcham mani toshkentlarga ketdi. Endi kimlarga dardimni aytayman, sekin kuysin qaylarga ketayman.
sen Atır güllük köylekini giysen Diganenden katlar verdim Neçe var Üçün buldu cevap verme yürüpsen Saçların kemelek Kipriklerin kepelek Kayserligin biren şunday şirinde Saçların kemelek Kipriklerin kepelek Sevişimni tanışım dinde Kayser kinem Kayserim Uzunlu Kayserim Kimnelerce sevişimni bilmeysen Kayser kinem Kayserim Uzunlu
senden kalmadı kaygı. Aklım hayran yanım görkümü yağır. Ziyada yeken ol özgü güllerden. Şeylekim miydi güler yüzlerden. Özgü de güllerden, özgü kıyılardan. Reyhan gördüm senin durkumu yağır. Merkele törümü Ahmetcan Canıqta bolsun. Owadyň berentleri ýanglansyn. Medeni surut eliminde merteben hemişe berent bolsun diýär. Ýene hormatly dagramda gatnaşan mehmanlarymyz görüşmi diýäri owadan toýmaz hem ýakymly Aýdym Sadar bilen ödüniň başlangyjy tapdy. Endi bolsa dagramyň şu ýerine goş ganatsız bolmaz adam arzuwy diýilýär. Toy şaýatlarymyň süýjü arzulary bilen dagramyny dowam edelim. Onu näme? Merdan Şeker toy şaýatlarymyň ulu hormat bilen dagramyň toy mikrofony size garaşýar. Ani başlyny. Ýa-da düşse bir meňdilik geleniň ýitiren zadyny ýylyňdan gödlü. Perdenden ýetişip ata boluň soň abraýyňy ogul gyýdyňdan gödlü. Ýaşa ýagşylyk kalbyňda besle. Ganatyň ejilmi uçkun sen pesle. Adınam galaýma köp wady isläp. Bereketi öňkü anyňdan gödlü. Söýgüm ataş ýanyň okmy goýsana. Söýjek bolsaň mejnun bolup söýsene. Her duşun zenanan mehir küýseme. Mehri dulum daky uduňdan gödlü diýär san şahirlerimiz. Harmaşdyry toy şaýatlarymyz söýjü ardulary sizden dinläp başdyry. Feruza durmuş toyun bilen kutlayan Allah'can en gogullarını şunyalı olsun, baktlı ol. Çağırıyar, dostum baktlı ol. Gelin toyunda oturmak mesir etti. Allah'can oğuldur kıyız toyunda oturmağın nesip etsin. Şulaylardın toylar dik gelir, baktlı ol dostum. Bir kere Merdancan törüme toş hayatlamaz.
Ardolumuz hasır bolsun. Allah'can merdancan senin toyun toylarında benim hizmet etmek mesibetten canını tam bolsun. Yürekten çıkıp gelen ardolarım şu gün jeti hasır bolsun bereketli. Canım tam bolsun. Rahmetli. Birikala türeme şayattamıda yeni bir yola suyucu ardular için köp sağ bolsun aydiyat mehbalar. Bugün şeyle bir ovadan gün görüşümü diyen şeyle bir atuda şeyle bir acayip akşamların biri. Ne bugün Mehmetlerin devletten çoğuna bir şadiyan ovadan pırtatlar şahatlık bilen şokur bilen devam ediyorlar. Şu olacaktaki toy ehli toyların başlangıda olsun. Şu davranışta atlaşan mehbalarımızın ehlisinin hem devletler sıkılı kapılarına şular yar toylar tutmak, oğul yürümek, gayı çıkarmak alacan hem mecağında meyesir etsin. Toy tutum şahatların keyfini sağla. Toyları uzursun günler adamlar. Yaxşı niyetlere kalbiniz bağlan. Qoğluğu varp etsin diller adamlar. Söylünü yadgarma asla. Ara düğün salıp batırma gussa. Doğuştu kömek edin ici nerese. Erbetlikten kaçsın gözler adamlar. Göz görünür sözler kulak eştenin. Bilmeyen saçman kişe töhmet neşterin. İyil içinde gözürlüğü keştedin. Erbetlikten kaçsın gözler adamlar deyip şöyle şahirana yaxşı ardu niyetlemiz bilen davaramıda devam ediyat. Mehribalarımızın hal görüşümü diyani davaramıda katlaşan toy şahiyatlarımızın yaşlarımızın şahiyatlarının bir tüyücü ardulunu dinledik. Şimdi orta gene de davaramıda Ahmet Bahşem'den bir oğudan iştihacı raydınlar bilen devam ediyatına görüşümü diyani bugün dövremizde toymuzda hizmetimiz juda qoğulup dur. Öňümizde goýulan näde ummatlardan gaty arkaýyn iýbi çotur mehribalar iştägim açyk bolsun diňle liltan.
bilen özün bilýärsin. Aýtsana adyny näme dünýäsin. Dinlemän sen meni oda goýarsın. Aýtsana gödürgýr adym näme. Dinlemän sen meni oda goýarsın. Aýtsana gödürgýr adym näme. Dinlemän sen meni oda goýarsın. Dinlemän sen meni oda goýarsın.
Berekeli atölümü Ahmetcan Canın Taburdun Medeniyet Sungut eneminde merteben kemişe belin tordun. Yine mehribalarımız görüşümü diyarayım. Oğudun aydımlarımız sizin için ulu hormat verin sizin dikkatinize yeterli. Şimdi orta ediyet doğrularımı bir meyhmalarımızın yüreğindeki bir suyucu arzu niyetlerini dinleyin. Suyucu arzularımız bilen davaramıda devam edelim. Yine şiirde Öylünyen yigitimiz Şahri Arcan'ın mehriban kakası Şamran ağımıdır. Mehriban kemeti Zülfiya Gelinecem'den hormatonyan kılaçtış den dostlarını. Şorsanı Şamran ağımıdın dost yağlarını ulu hormat bilen davaramıdın merkezine teklif ediyor. Hanonu toy eyelerinin yani Şamran ağımıdın Zülfiya Gelinecem'den kılaçtış den dostları. Hani cemini geleliğin bugün yüreğimizdeki arzuları meyhmalımız bilen bizim bilen şorfanı bahtiyar yaşlarımız bilen paylaşırın baştını. Elbette kılaçtış insan ömrünü dinle bir mektep dövrünü de eğitim ömrün bütün yolunu bütün devamını inşallah yar bir toylu güllerde oğudun güllerde delde bulup yardım olup hizmet ediyor. Kılaçtaşımızın canı taburdu niyet. Yaşlığım ediyet yaşlığım bir gidecek dolanmaz mı iydina? Senin şeyle çalt geç yerin sebepli ser salmak kıyınmış ya inni ıydıma. Yap yancadı matafım kam kolalıp mektep kapısından etten günlerim. Bugün olsa juvanları vasbet yer bir vakit kıy harplık sanan dillerim deyip Şamra dağımızın Zülfiya Gelinecem'den kılaçtaşlarını ulu hormat bilen davaramızın merkezine suyucu arzularını dinlemek için yeni bir yola teklif ediyor. Hani gelin başlıyor. Toydasan hormatly mehmanlar şu gününe Şamradın, kılaçtaşım Şamradın oğlunun gelin toy. Şunu artık toyunda oturmak netiyetle kılaçtaşlarımı tanıda çağırıyor. Ay bir kili şu gün geldik, uzaktan geldik, taylıgan petrek. Röngüreğinden berdiniz. Netip oldu. Tamadasıyım, mesela oltu serine kılaçtasın. Var yok öyle bir kılaçta okumayın, bir kılaç tapılıyor da bir 20-30 olup okuyam. Yine şu gün men Şamrad'ı gördüm, bir kili var ya yaşlım ya da düşüyor da şunu oğlanı gördüm. Yaman bir çakkan oğlanı var. Kadir meyret de şunu olur. Şamrad var mı yandı? Ay şu mektep yılları ya da düşüyor da biliyor musun? Yine ta şu gün gördün mü? Bizim yaşımız bir kili geçi gidip var ya bu durmuş. Elmadağıma şu canın sağ olsun, toylarda oturmak nasip etsin. Yine şu çağırıyor, ineğimizin elmadağıma bir canın sağ yani oldu şöyle elmadağıma sağlıkta oturup bir gelimizde gidemizde bir çay tuğu verir yani gelir. Oğulları olsun. Yine şu gün artığının bir yaş toyuken şolan udaklaşın, hemmemden udaklaşalı. Yine menim şu gün bir doğulan günüm öldüm, hem doğulan günüm da şuna koşup koyar ayarlı da. Hemmemden yaşımız udak olsun, canınız sağ olsun. Yani şuna ne ama o bir ne pek mi ya hiç kim eşten akmıyor ya o ben kendi kılımım o da öyle eşitmeyem madana bunu. Yine kılaçtaşlarımdan hatara durdu oradan çıkardım ya. Şularım gepler bir kili çekingenlik olmasın taylık ben ne öldüm taylığım pek bunlara menden ne vapşe petraktır. Görülen o gıylar ne ama Şamrat şu bizim var ha iyide kaytacak olduk yaman köp iyide kaytmalı yaşımı da yattıracak olduk. Yine canını sağ olsun, toylar kutlu olsun, elmadağıma canınızda toylarda oturmak nasip etsin. Yine artık toylar, gelin toylar mübarek olsun elmadağıma. Ha şu gün kılaçtaşım Şamrat bilen Zülfiya'nın devletli ocağında yine de bağıt toyu tuyulmuyor. Ortarak süyşen. Yani şu günkü bağıt toyun sebepkari, edepli, ekramlı, mülakatlı, zahmet söyür, okuçum Şahri Arcan özünün söyünü ülülen şu gün bağıt toyun toylayar. Koytide durmuşta in gowy durmuşun in gowullarını arzu eten bağıtlı olun. Kılaçtaşım Şamrat, Zülfiya, elmadağıma kaçaklarınız toya alsın. Şu gün atıcığımızın bir yaş toyu eken, koy onu uzak yaşasın, bağıtlı kıyız olsun. Şahriyar gelinin bilen elmadağımı enene atana, halkına, vepalı, oğlu ol, gelini ol, bağıtlı olun. Şamrat, Zülfiya, sizin toylarınız toya ulaşsın.
indiki şuguller artık toyunda oturmagym hemmemize müyesser etsin. Klastaşım Şamil Sülfiye. Toylarımız kutlu olsun. Yaşlar bahtlı olsun. Hemişe toylara gelelim. Şamil Sülfiye. Tüm toylarınız kutlu olsun. Elim damla öylüğünde toy deyip gelelim. Katın sülmedi klastaşlarımın adından hem kutlayın. Şamil Sülfiye. Toylarınız kutlu olsun. Yaşlarım bahtlı olsun. Zülfiye klasaşım, benim oğlumdan gelinin toyunu kızım kutlayan, Allah can bulara baht versin. Aktı canım yaşını kutlayan. Hemişe yeni toylar dikkeleri. Klasaşlığımızın adından hem soğudumuzu konuşuna ruhsat edin. Hormatly toysaçynyň ýediz mehmanlary. Bugün ine Zülfiye klastaşymyň. Körpe ogly çarýaryň bagyt toy toylanýar. Zülfiye klastaşym, Şamrat daýy. Öýleriňde elmydama toylar bolsun. Janyňyz sag bolsun. Şu ähli mehmanlar elmydama seniň gapyňda toy mehmanlary bolup otursun. Janyňyz sag bolsun. Çarýar, ejene wepaly bol. Kakaňa wepaly bol, söýer ýaryňa wepaly bol. Şu elmydama ejem kakan hizmetinde bolun. Şu bağışlarım, klastaşlarım için bir kovi tans sazın çalsa, Zülfiye klastaşım bilen bir tans oynasa, Şamrat dahi senem ortaya çıkıp bizim bilen birlikte tans etmengem haş et diyen. Şamrat ağa, Zülfiye klastaşım toylarımız kutlu olsun. Çağıryacan, gelini bilen bahtlı olsun, oğlunuzdan köp olsun. Toylarınız toyalaşsın, Allah can aktına yaşlıyım olsun. Bahtlı kızlar olsun, toyumuz kutlu olsun. Berkelat böleme hormatly klastaşlarymyz, janyňyz sag bolsun, arzuwlaryňyz hasy bolsun alajan. Şular ýany oğlan toylarymyň sany köp bolsun diýär, bereketler. Berekelama ehtiramı. Çok sağ olun. Yine hormat oynayan Hamir ve Cenaplar görüşümüz yani davaramızda Şamrat ağamızın Zülfiye geleceğimizin hormat oynayan klastaş den dostlarının suyucu ardılığını dinledik. Şimdi bolsa davaramızın merkezine Zülfiye geleceğimiz bilen bir kerde zahmet çekken yani biznesmenler, söwdagarlar diýsegem ýalňyş bolmasa gerek. Badarçylygymyzy, daraňy tetrap badarına halar zahmet çekken söwdagarlarymyzyň ählijetini, uly hormat bilen davaramyzyň merkezine teklip edýär. Hanonu Zülfiye geleceğimizin işteşleri yani daraňy tetrapymyzyň gödel badaryna bir harytlary eliter bahadan halkymda getirip duran badarçylarymyz. Ene şu ýerde Ýadmurat şu ýerde söwdagarlar üçin bir goşgy ýadypdyr. Ne badarçylarymyz gelýänçe şonu aýdyp bereýin. Ne käbir adamlar bar diýe. Nesiýat alýanlar eýdine pulny beren oklar diýe. Ýeke adamy tutmaýyn. Bergiňizi beriňin adamlar. Eliňize ilim berip gutlaýyn, bergiňizi beriňin adamlar. Her aýlykda berjek diýip aldyňyz. Bermediňiz. Ara geller saldyňyz. Adyňyzy taryhyma ýazdyňyz. Bergiňizi beriňin adamlar. Inni durly hary satyp bilemok. Ojaklary boşalt gatyp bilemok. Gece adam ýaly yatyp bilemok. Bergiňizi beriňin adamlar. Ýürekdäki imanyňyzy öçürme. Bergiňizi nesliňize geçirme. Kömek etjek adamlary gaçyrma. Bergiňizi beriňin adamlar.
Men siz üçün etdim 50 barny, berdim döwletimin gılla yarny. Eştip Yağmur adın, eştip Ardekemin ahırlarını bergiňizi beriňin adamlar diýär. Şu wagt Ardekemidin ýüzi ýagtyryp gitdi töwereme. Sorap bilmäni ýören bergileri men üstümine sorut şu wagt. Janyňa sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Sag bolun mehteramat. Arano töwdügärlemeden ýagşy ardy niýetlerini uluk söhbet sürendiňe başdyra. Sağ olun. Tanrı kızın sözlerine selam aleyküm. Ştoya gelen aziz mihmallar. Onu haşu gün Şamrat bilen Zülfiyan oğucunda ulu tavarı, ulu toy. Sonqıcı oğlu çağıryan Firuza gelimiz bağıtlı olsun, tatlı olsun, ayağı düşümlü olsun. Baran önünde oğdu bilen gir, külü bilen çıksın. Aynenesine, kaynatasına erne ve palı olup yaşasınlar, bala çağası köp olsun, ağzı bir olsunlar, bağıtlı olsunlar. Zülfiyakka Şamradağı toylar kutlu olsun. Yaşlar bağıtlı olun. Kapıyınız elimde ama toylara geleli. Efli Kamersant'ın adından taylar pul soğutlumuza boğuşurlar olsa dedim. Berekena töwereme, söwdüňä dogurlamak janyňa sagyrdyň. Söwdanyň nagyp durdun. Ömrüňiz uzak bolsun berekena. Töwereme. Onu näme? Gülüşmekden, degişmekden ayırmasın. Näme töwdügärlemden janyny sag bolsun. İşleri gura bolsun alajan.